Emeli intellekt näme? Emeli intellektin görnüşleri, robotlar gelecekte dünyanı ele geçirip bilermi? Bu videoda bu soruların cevabını taparız. Tayin olsanız videomla başlayalım. Emeli intellekt yani emeli akıl, insan aklının mesele çözmek ve karar vermek ukiplerine öykünmek için kompüterlerden, encamlardan peydalanır. Emeli intellektin sonki bir neçe 10 yıllıkta bir neçe kesitlemesi yüze çıkan hem olsa John McCarthy 2004 yıldaki makalesinde şöyle düşündürüyor. Akıllı maşinleri esasen akıllı kompüter programlarını yasamağın ilmi ve injenerligidir. Bu vazife bilen bağlanşıklı. Adam ağına düşünmek için kompüterle ulanmak. Yöne emeli intellekt biyologik tadan sinap bolcak usullar bilen çeklenmeyer. Şöyle de olsa bu kesitlemeden onlar çeylon Alan Turing 1950 yılda neşir edilen hasaplaş encamları ve intellekt adlı eseri emeli intellekt cedelinin dönemine alamatlandırdı. Köplenç informatika ilminin atası dil adlandırılan Turing bu makalada maşinler pikirlenip biler mi diyen soru verir. Şoğundan başlap häzirki wagtda da Turing testi deyilip bilinýän bir syna vardır. Bu synada synak edicinin kompüter jogaby bilen insan tekisi jogabyny biri-birinin aýyrmaga çalışan bir synagy ortaga goýdy. Bu syna çıkandan bäri köp barlyklar geçenem bolsa dil bilim bilen ideýalaryny özüne çekýär we onu emeli intellektin taryhynyň möhüm bölegi. Felsefede dowam eden düşünce hökmünde hem yer alýar. Iň ýöneköy görnüşinde emeli intellekt meseleni çözmek için kompüter ilmlaryny we ygtybarly maglumatlar bazasyny birleşdirýän ugurdur. Şeýle hem emeli intellekt bilen baglanşykly köplenç agzalýan maşina öwrenmek we çuňur öwrenmek ýaly bölümleri öz içine alýar. Bu öwrenmek usullary, geriş maglumatlaryny esaslanýan çaklamalary ýa-da klassifikasiýalar döredýän hünärmen ulgamlary döretmegi maksat edinýän emeli intellekt algoritmalarinden durýar. Emeli intellektin güýçli we gowşak diýip iki görnüşi vardır. Emeli dar intellekt diýilip bilinýän gowşak emeli intellekt belli bir işleri ýerine ýetirmek üçin taýýarlanan emeli intellektin bir görnüşidir. Gowşak emeli intellekt häzirki wagtda töweregimizdäki emeli intellektin köpsini öz içine alýar. Gowşak bolmakdan has uzak bolany üçin bu emeli intellekti dar diýip has dogry ýagdaýda adlandyryp bilersiz. Bu emeli intellekt Apple'in Siri, Amazon'un Alexa, IBM'nin Watson we awtonom ulaglara ýaly ýokary ygtybarly programmalary üstçün edýär. Emeli umum intellekt emeli intellektin teoretik görnüşdür. Onda bir enjamyň adamlar bilen deň paýhasly meseleleri çözýän, öwrenýän we gelecekki meýilnamalar düzýän, öz-özüne düşünýän aňy bar. Emeli superintellekt hem değiller. Adam beynisinin ve akıl şeklerinden ýokary akıl görnüşüdür. Güýçli emeli intellekt häzirki wagtda teori tapyrynda bolsa da amali misallardan mahrumdur. Bu emeli intellekt gözlegçileriniň onu östürmäge synaşmaýanlygyny aňlatmaýar. Gelecekde hakikatdan hem robotlar dünýäni ele geçirip bilermi? Einstein'dan sonra dünýäniň iň beýik fizik hökmüne tanylýan Stephen Hawking'in işi hemmelerin ünsünü özüne çekti. İşleri, yazan tezisleri ve özara garaşları Hawking'i dünyanın en meşhur alim etti. Hawking, Zeitgeist 2015 konferensiyasındaki çıkışında emeli intellekt temasını hem öz için aldı. Şeýle hem bu meşhur soruğa cevap verdi. Hawking'in pikiriçe emeli intellekt bu tezlikde ösmäge dowam ettirse, mundan beýlek 100 ýyl soňra dünýäni ele geçirip biler. Näme üçin Hawking bu soruğa beýle jogap berýär? Sebebi häzirki wagtda ýerdäki iň akylly jandaryň ýani insanyň näme edýänligini synady. Uruşlar, global ýylylyk, jinsparazlyk, terrorçylyk, gyrgynçylyklar, daşky gurşagyň hapalanmagy, açlyk. Bu zatlar edýän insandan has akylly barlyk öz bähwitleri üçin başga nämeler etmez? Hawking'den başga da SpaceX'in esaslandyrjysy Elon Musk ve Microsoft'un esaslandyrjysy Bill Gates hem emeli intellektin edip biljek zatlarından gorkýarlar. Hatta Elon Musk hem Matrix'in versiýasynda ýaşaýar söýdýär. Elon Musk, men pikirimçe iň güýçli argument istendik simulizasiýa bolup biler diýdi.
2013 yılın 28 yanvarında Reddit tarafından kurulan "Menden bir zat sonra" sessiyasında Bill Gates'e şu soru verildi. Sizin pikrinizçe aşağı akıllı maşinlar adamzatın barlığına howp salar mı? Ve howp salyan olsa näçerä howp salýar? İnternet işçiliğini kodlap, gulplamak bizi bu howpdan goraýar mı? Bill Gates, "Men super akıllılık temasında aladalanyan toparının içindedir" diyen soruğa aç-açan cevap verdi. Emeli intellektin ösmeginden gorkyanlığını boyun aldı. Ol sözünü şeýle dowam ettirdi. "İlki bilen maşinler bizim üçün köp iş eder ve bizden aşağı akıllı bolmaz. Gowy dolandyrsak oňaýyn ösüşler bolar. Mundan 10 ýyl bäri emeli intellekt şeýle bir ösen bolyn aladalanmak mümkin-de. Şonuň üçin men Elon Musk we onuň ýaly pikir edýänler bilen alallaşýan we käbir adamlar näme üçin aladalanmaýandygyny düşünemek" diýip çykyşyny tamamlady. Daşta öregimize seredip bu arada pikirlenenimizde sizin üçinem munuň aýdanlar dogry dälmi? Esasanam Sofia robotyny göreninde. Sofia Hansa Robotics tarapyndan döredildi. Bu gören robotlarynyň arasynda adama iň meňdeşidir. İçindäki emeli intellektin kömegi bilen adamlar bilen değişýär. Sonra olaryna logik jogap berýär. Ve bu zatlary ýerine ýetirende 3000 töwre adamyň işaratlaryna öýkünýär. Kompýuterlerimiz goýýada küçjal oýunlary ýeňiş kazansa da adamlar intellektual taýdan kompýuterlerden ýokarydyr. Bu oýunlaryň düzgünleri boýunça ýaşamaýas. Biziň aňymyz ondan has oludur. Emma bulary da ýatdan çykarmaly däldir. Emeli intellekt programmalarynda aňmy öz-özüni düşünmek ýetmezçilik edýär. Olarda hiç wagt değişme bolmaz. Olar sungoda, söýge, gözellige hiç haçan baha berip bilmeýärler. Hiç wagt ýalňyzlyk duýgusyny duýup bilmezler. Beýlek adamlara, haýwanlara we daşky gurşawa duýgudaşlyk görkezip bilmez. Hiç haçan aýdym sazdan lezzet alyp, aglap, aşyk bolup bilmezler. Mähriban dostlar, bu videomyzyň soňuna geldik. Video göwnüňizden turan bolsa like goýup dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Kanalyma a'za bolsaňyz da hoşal bolardym. Indiki videollarda görüşýänçe hoş, sag bolun.